Mene manna bir shoulder diýen ýere goýdum. Assalamu alaikum hormatly ýeşler. Şuň 2026-njy ýylyň 30-njy iýuly hepdeniň pensiýe güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Opozisiýanyň kanalyna. Ine biz şuň hemmämiz üýüşdik. Ine Nurjan apa hoş geldiňiz. Assalamu alaikum. Kediniz ýapdyk Nurjan apa. Salamlar. Salam vatandaşlar. Hemmämize. Diana Yangibayevna assalamu alaikum. Olmadınız? Алейкум салам. Okey. Yine Спасибо, что пригласили в эфир. Hormatly şuňky biziň gepleşmelerin esas manysy yine biziň ýene bir aktivistimiz Merdan Joraev Türkiýeden humanitar viza boýunça Fransaýa geldi. O diýmek, Merdan Joraev öz görüşini dowam eder ve Türkiýedäki hop ýagdaýdan çykyp ine biziň ýanymda Fransaýa geldi. Eýem ikinji maşgala geldi, nesip bolsa İran bolar. Şu ýaly biz aktivistlere kömek edýär, diňe bizde hökümetler kömek edýär şu mesele boýunça. Ine beýlik adamlar gelip ýetişmäkä men size bir reklamly video goýaýyn Nurjan apa. Oňa çelli beýlikle garaşaly. O zaman men size söz berjek bolýarmy? Kyn görmediniz. Edil vatandaşlar, garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ägert uly işler durmuşa geçirildi. Garaşsyz hemişelik bitarap döwletimiziň at awraýny, belent derejelere ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyzyň beýik başlanýşlary, belent tutumlary bilen ata watanymyz kuwatly döwlete öwrüldi. Раз, два, три, четыре. До скорых встреч на мятых простынях цвета мак. До скорых векных красавиц, драгающихся рук. Кого любят, того ждут. Сквозь многие долгих ожиданий мой любимый аромат. Ты моя вторая кожа, и быть может не сейчас, но когда-нибудь мы сможем оторваться от земли и полететь против течения. Yine hormatly ýeşler, arkada diýen adam öz-özüne at goýan adamam gelip ne şu öz gutlugyny bildirjek bolup geldi. Häzir bolsa ine biziň efirimizde Afet Paraw, şol Afet Paraw hoş geldiňiz. Salam alaikum. Waalaikum assalam. Salam hemmäňize, salam gaderli ýeşler. Bolýa inha benim geldim boşuldum. Ine şu men moderatorlygy ýagny Afet Paraw geçirýän ine Afet Paraw görüşimiz ýaly Merdan Joraev biziň bilen Fransaýa geldi. Waalaikum assalam Merdan, hoş geldin. Ine men moderatorlygy geçirýän şu arada biz şu gepleşmede edýär, ol bir üstünlük opozisiýanyň üstünlügi. Sebäbi şu ýaly aktivistimiz humanitar viza bilen Fransa döwleti tasdikleýär şunun opozisiýada görüşýänini barlap, ýani interwýu geçip barlap da tasdiklap, ine şulardan Fransa geldi. Elbetde görüşini dowam etmäni geldi. Ine şu arada biz şu gepleşmede edýär, biz TikTok'da görýärler. Şu wagtda we ine men Afet Paraw moderatorlygy geçirýän. Afet Paraw söýtüden. Bolýa, Murat ýöne elbetde özüň alyp barsaňam bolardy, sebäbi Merdan bilen siz işleşip ýörsiňiz ýürrekden bäri. Ýöne men alyp barjy hökmüne elbetde elinden gelenini ederim.
ilki bilen elbette Mirdanyň kimdigi hakynda, näçe wagtdan bäri görüşip gelenligi hakynda senden bu gurrun berip biljek ýokmy kadiýan Murat? Sebäbi Mirdan ilk başdan şol Demokratik Watan Türkmenistan ýani DBT halk hereketi bilen bile işleşdi. Şonuň üçin hem özüň bütün bilim iyleşlemede düşünüklü olur ýaly. Onun o arada girişlerini özüň aýdaýsan. Bolýar. Ruhsat berýän. Hormatly ýeşler, ine Merdan Jorayew tanış bolun. Merdan entek DBT gelmekle men bilemok haytirlarda başladı ýöne 2020-nji ýyllarda men videoda gördüm. Şular İstanbulda protest etdiler. Ul topor bolup 50-60 adama bar töýleýän ýalňyşmasam aktivistler. Ine şolar öňüni başlananlar, şolar ýagny protest hereketini başlananlar Türkiýede Hayfa sebäp bilen ýani protest edilýän ýadyma düşenok ýöne şu ýerde men gördüm videolaryny, suratlaryny gördüm we Merdany gördüm. Ondan ýuwaş-ýuwaşdan Merdan bilen kontakty bilen tanışdy. Men Türkiýe birinji gerek eýem opozisiýon lider bolup baramda şo ýere, ýani bir halk hereketine ýolbaşy bolup baramda Merdan meni garşy aldy. Bir ýalňyşmada 3-4 günläp 9-dan saat 24-30'da çeldi. Şo kafe yapılınca vatandaşlar bilen ýani gürleşip nimetlik duştuk. Şöyle video yaptık. Videoda görmek ama yine şondan 2020-nji ýyldan bäri men yine Merdan tanıyan, men yine şu ýoluna jaňam bolýar. Şu ýoluna men bir köp hereketler etdik. Merdan muň bir motoramady DBT motor diýip, DBT ýazyldy. Motorda İstanbul'a aýlanýardyk. Nime diýerdik? Aýgara gowunlarym, erwet günlerem hem geçdik Merdan bilen. Şoň üçin Merdan opozisiýa köp kömek edýär, gitdim we bizden hem öň başlady Merdan şu hereketde. Şoň üçin onuň tejribeden bizden köp ine gıýtaş aýtsam şeýle. Merdan bizim ýani halk hereketimizde bir ýürüýte berýär we men hemme zatlar aýdyljak sebäbi MHM gullugam ýarýan, biz ýarýandyr. Şoň üçin hemme zatlar aýdyljak. Ýöne aýtjakladym Merdan DBT aktivisti. 2020-nji ýylda DBT halk hereketine aktivist bolup girdi. Şondan bäri dolu ýygylar, ýani bizim bilen görüşýär, bizim bilen gelýär. Şu meselede ýani bizim bilen. Ine gıýtaş aýtdym. Nurjan apa da aýtyp bilýär diňemenler. Şo arada Böyle her Nurjan, Nurjan näde saňa da söz berer, şonu öňde aýtjakladym, mümkin bolsa kim geplemeýän bolsa gaýrat edilde mikrofonu yapın. Sebäp fon döreýär. Ýa Murat çykyş eden wagty arasynda fon geçýär. Olam Murat'ın diýen zatlaryny düşünmäge belki de benim dinleyijilerimde, tomoşaçylarymda täsir berýändir. Şoň üçin hem diňe özüňizi gürleýänizde, özüňize söz berilende açsanız bolar näme mikrofon. Oğlanlar peki de özüne söz verse. Özüne söz berersedir. Meňem pikrimde bar şol. Näme elbetde Murat, sen diýäniň gaty dogry. Merdan, sen hem özüň barada häzir gurrun berende, häzir sana söz berers. Özüne ziyan berjek informasiýany nimetme. Özüňde sakla, sebäbi Muradyň aýdýany dogry. Elbetde birinji çykyşlarymyzy opozisiýa hem demokratik opozisiýa erkin ýazgylan jurnalistlaryň çykyşlaryny hökman ol rejim ýyzlaýandyr, ýazyp alýandyr, onuň şolardan özüne gerek maglumatlary gözleýändir. Näde şolara ziyan berip bolar kady. Şoň üçin mümkin bolsa bir-biriňiz hakynda hem özüňiz hakynda haýsy maglumat bir duýgur maglumatlar özüňize garşy şol ulanyp bilinip öýtseňiz onu elbetde öz içinizde saklasanız gowy. Ýöne nimenem MHM-nem KGB-nem hudaýlaşdyrmaň geregi ýok. Olar hudaý däl, olar peýgamberem däl, olar bir banda derejesinde gurulan bir idaralar. Olan bari edip bilýän işi şol kim döwlet başynda otursa şoňa hem şoň başlaryna hyzmat etmek, gulluk etmek, şoň öňüne epilip bükülüp halka ziyan etmek.
Olarda bir üýtgeşik güýjem ýok, olarda bir üýtgeşik gudratam ýok ýöne olan ähli güýji nämede? Şo halka gizlinlik bilen hereket edip döwlet resurslaryny ulanyp nemedip bilýänligi, köp ziýan edip bilýänligi ana şol adamlary gorkudýar. Hemem adamlara ziýan edip bilýänligi üçin yersiz ýere adamlara ziýan edip bilýänligi üçin her men çaýmalayyn bir moment. Çay demledim de yan men bağda işlep gördüm Murat sen edip ýatladığında köp sağ ol Murat ýatlattın ýoksa men gyzygyp işlep gördüm o bağda şadymdan çıkarayan ki o tuatyny. Inni şu yan kaydanım şu mümkün bolsa duýgur maglumatlar saklan ýöne düýünden ýöne sakawla oturman gorkup. Men diýjek bolýanlarym şol edaralar bir güýçlü, gudratly edaralar däl. Olar kim üçin güýçlü, kimin başyna baýar? Şo pahyr ýurdun içinde, Türkmenistanyň içinde daşy gawaly oturan biçäre halk üçin şonuň gana gözünde güýçlü. Aslında olar bir doğrusyny aýtsam bir biderek edaralar. Banda, olan guruluşum, banda guruluşunu yaptı diye. Min sesim ýanglanyar, onu kimdir bir diýmek mikrofonu açyk goýan bolmaly. Inni merdan onu söz senden, sen gaýrat etde özüň barada näme aýdyp bilýän bolsam aýt. Oy halk özüň barada näme aýdyp bilýän bolsam aýt. Oy halk seni ses iki gaytalarına yanlanıyor. Näme üçin men bilemok. Bolýa merdan ses senden. Merdanyň internet pesledýän merdan çykmaly boldy. Oňa deňiç Nurjan pat söz berýäň. Sağ olun söz verenin için. Biz öncelikle Merdan Joraýevy gutlaýas, sürekden gutlaýas. Onun eden işleri 20-nji ýyldan beri bizem tanýas. Gaty akylly, paýhasly oğlun, yani inanılan, anamdar oğlun. Men onu gatly görýän. Bizim adminiň içinde de gaty uly awraý bar oğlunjymyzyň. Menin diýjek bolýanlarym sen hoş geldin. Diana bu ýerde aýdyp geçmek isleýän gözümüz durmadan ilka özü geçti. Innen hondarlyk edip galan aktivistlere de yol görkezip yani özünün bir meherini görkezip hem yoldaş bolup olara yani şonun için Diana ayrıtın köp sağ olsun aýtmak isleýän. Yani bu DBT'de oğlunun Merdanyň abrawynyň uldudyny ýene dillep geçmek isleýän. Yani Merdan hoş geldin. Gaty gelenýäs. Gelenine inşallah düşündi bolar. Yanında eýindeşlerim bar, Murat Beýçek bar, Diana bar, Seyitgül bar, ýene de bir giden oğlanlarymız bar Fransada. Fransada gaýta beter köp boldular indi Türkiýe garandy. Şonun için men gaty şat yani arkasında galan ejeti doğana da gaýetmesinler. Oğlan özüni alyp çykyr hemmeýetde. Onun için oğlanı buýsanýas Merdanyň. Ol bir görüldüri oğlan. Men şu wagtça şunu aýdym. Hoş geldin Merdan. Bolýa, Nurjan köp sağ ol. Merdan ýene de suratyňa ýitdi. Ýaňam söz berdik, bolýan edil söz beremizde sen internetiň üzülligini her barmy sen? Bolýa, Merdan şu wagt sen görnýän, egerde men Salam aleyküm emmenize. Söz senden. Benim sesim var mı? Biraz teknik sebeplerden. Ya o gelýär. Girip bilen yok. Hemmenize salam aleyküm vatandaşlar. Ben bir köp saat ayda oturmayın. Yine 2019 yıldan beri şu hareketin içinde. Ben bir kısa
kısaca aydayın. Şu Türkçe yazdım da boş vaktim başımdan geçirenleri. Türkçe okap aydıp veren ki Türk halkıyım eşitsin. Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere sadece Fransa'ya nasıl geldiğimi değil, bu yolculuğun arkasındaki hayat hikayemi paylaşmak istiyorum. İnsan bazen doğduğu topraklardan kendi isteğiyle ayrılmaz. Bazen şartlar onu buna mecbur bırakır. Benim hikayem de böyle başladı. Ben Türkmenistan vatandaşıyım. Ülkemden ayrıldıktan sonra yurt dışında yaşayan Türkmen aktivistlerle birlikte insan hakları, demokrasi ve özgürlük alanındaki çalışmaya destek vermeye başladım. Bunun internete gelip gidip doğru. Evet. Merdan? Yine de internet ügüllü. Onu ne delin? Belki Seyitulu devam eder. Seyitulu bile işleşip yerin olsa Seyitulu devam etsin. Onun yine de Merdan dolunup gelse sen yana Seyitulu bağdavat özün söz vereyine onun gelgenini görsem. Var mı? Sen aydı ver aytacakladın. Ona Seyitulu'yu kadırlı iyileşir. On Merdan'ın yaştaşı diyeceğim bolor. Boloy şeylem yaşınız, aranız. Şonun için sen aydı ver ona neyem aytacak olsam? Assalamu alaikum kemmenizde. Merdan Zoray'dı. O Fransa'ya geldi kutluyan. Ben begeniya Fransa'ya gelenle. Yani bir taraftanım bir yani Türkmenistan'ın belirli prezidenti yani Kur'an ulu verdim kamet, Serdar Barım kametin siyasetini devam ettirmek için Türkiye'den, Türkmenistan'dan, Rusya'dan ve belki SNG devletlerinden, Avrupa devletlerine sığınmanı mecbur kalıyoruz. Ama elbette biz istemimizden edimiz o. Yani bir yaşayışımızı devam ettirmek için zaten yaşamaya mecbur kalıyoruz. Merdan'a siz devam eden yakayı sözü. Hava, Merdan, sen internetin gelip gidip doğru diyen. Hava beni efirden çıkar ya. Doğru, onu sen intek edi Fransa edil cümbüşüne varmantın. Yok, yan ayağın vatan olmalı. Yani yok ne vatan düzelir, hakiki Fransa'nın hakiki Fransız interneti elinde olur onu. Devam ediver onu yankı gitmeye. Tezlerinden okuyup vereyim şunu yankı yazan hatımı da. Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere sadece Fransa'ya nasıl geldiğime değil, bu yolculuğun arkasındaki hayat hikayemi paylaşmak istiyorum. İnsan bazen doğduğu topraklardan kendi isteğiyle ayrılmaz. Bazen şartlar onu buna mecbur bırakır. Benim hikayem de böyle başladı. Ben Türkmenistan vatandaşıyım. Ülkemden ayrıldıktan sonra yurt dışında yaşayan Türkmen aktivistlerle birlikte insan hakları, demokrasi ve özgürlük alanındaki çalışmalara destek vermeye başladım. O günlerde şunu hiç düşünmemiştim. Bir gün ben de güvenli bir ülke aramak zorunda kalacağım. Türkiye'ye geldiğimde tek istediğim huzur içinde yaşamak ve çalışmaktı. Uzun yıllar Ya, şimdi sen devam ediyor ne Seyitulu. Şeyle orada bir hili kızıklanma olacak gerekleşiyor. Merdan? Çok. Merdan? Sesin Merdan var yine mı? gitti. Siz paylaşıyorsunuz yok. Sen yine devam ediyor. Onun yine olgeleri var, yine devam ettin. Şeyle oldu da ne edecek? Böyle şu bu sapakça şeyle oldu. O kadırlan iyileşleri de Yunanistan'ın prezidentleri Akaloğlu siyasetine devam ettirmek için başarılı kaçmağına yaşasan ne dayanıp şeylere kıyar Merdan'a alan gelenle beğenen o Türkiye'den Böyle inni Seyitulu bağışla. İnni Merdan sen yine de baştan başlama. Devam ediver inni.
Devam ediyor yankı üzülen yerinden. Akıl arası ses Ne mi dedin Seyitullah? Türkiye'ye geldiğimde tek istediğim huzur içinde yaşamak ve çalışmaktı. Uzun yıllar kendi emeğimle hayatımı sürdürmeye çalıştım. Tanıdığım Türk insanların bana gösterdiği iyilik hiçbir zaman unutmayacağım. Onların dostluğu ve misafirperverliği benim için çok kıymetlidir. Fakat zaman ilerledikçe içimdeki güven duygusu yavaş yavaş kaybolmaya başladı. İnsan hakları ve ifade özgürlüğü konusunda yaşadığım endişeler arttı. Özellikle tanıdığım 2 Türkmen arkadaşımın kaybolması hayatımda bir dönüm noktası oldu. O günden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. İnsan her telefon çaldığında irkilirse, her kapı sesi duyduğunda tedirgin olursa, her sabah bugün bana ne olacak? Ini Seyitullah mı gitti? Merdanam yine kesildi. Murat sen devam etle. Ondan haysi gelse devam eder de Seyitullah mı gitti? Seyitullah'ın sesi go değil. Seyitullah'ın drone yeri hadır. İnternetin bir go güçlü yer değildir deyip men hata ediyorum. Oh. Siz kançada internet bu diýäňiz bu değil. Diýany da Şeyle mi? Aha, yine bir Edil havada o taýda dürlü internetin dürlü operatörleri var da şu güýçlülerinden alsan gymmadyrak olur go bolýar. Murat sen onu devam et doğrudan o ikisi dürlü. Okey. Hani Ya yok, o devam ediyor Merdan yine de sen geldin. Aha. Fakat zaman ilerledikçe içimdeki güven duygusu yavaş yavaş kaybolmaya başladı. İnsan hakları ve ifade özgürlüğü konusunda yaşadığım endişeler arttı. Özellikle tanıdığım 2 Türkmen arkadaşımın kaybolması hayatımda bir dönem noktası oldu. O günden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. İnsan her telefon çaldığında irkilirse, her kapı sesi duyduğunda tedirgin olursa, her sabah bugün bana ne olacak diye düşünerek uyanırsa bunun adı yaşamak değildir. Ben korkuyla değil, umutla yaşamak istiyordum. Bu yüzden Fransa'ya yerleştirme programına başvurdum. Bugün burada Fransa'da konuşurken içimdeki ilk kez uzun zamandır hissetmediğim bir duygu var. Güven. Fransa bana sadece yeni bir ülke değil, yeniden nefes alabileceğim bir hayat verdi. Ben buradan hiçbir halka karşı konuşmuyorum. Türk halkının karşı içinde hiçbir kırgınlık yoktur. Benim dileğim hangi ülkede yaşar Yine de nime gelýänse men dowam edeyim. Seyitullah sen öz başyna sana söz berer bir zor gelip gidip durda. Sanadan satdy üzüp çıkış etmek. Şoň sen öz başyna çıkış edersin. Men häzir bir iki agaz aýtjak var. Umuman iniştara KK diýen bir illeşimiz gaty gowy zatlary ýazýar rus diline. Olay diýär bizim ýüregimiz awýar diýär. Türkmenistanyň gaty gowy adamlar köp çykyp gidýär diýär. Şu arada son men aydarım, sen devam et şu at Merdan. Bu nememi yazan hatım ayrı bir video edip paylaşsa has bu olar mı deden? Çünkü ben okattırmayacak bu hatta. Hava şeyle bu olur. Hava. Sen bu gıyskaça ödüm Türkmençe neyse söz aytacak olsam ayt, şolan tat olaymadı. Ne mi diyen köp vaktan beri efire çıkmanım için hem biraz tolgundum da. Onun için aytacak zadım yok. Şu hatım okap ayrı bir video paylaşan hemmenize sağ olun. Ondan sonra ne mi diyeyim? Hava. Neme şu taýda şu KK diýen illeşimiz var. Murat, şonu yine de görkö. Şu KK ýerine bir tane harp bar var. Şol ana bizim hakyky pikirdeşimiz, hakyky watandaşymyz, hakyky Türkmenistanyň şol. Ine KK i7 enniýede ören şeýle manyly sözleri ýazýar rus diline. Her giden adam bizim ýüregimiz ağır diýip ýazýar. Biz diýe bilýäs, şol adamlar gitdi diýer Türkmenistan üçin.
şoň diýen zady dogry adamlar. Şu daşarýurda çykyp giden türkmenler soň näçe isleselerem başga ýurtlarda köküren soňlar, o taýda öýli işikli bolup öý edinen soňlar bir ýygyna gelmesi, hatta ýurtdan çykyp gitmekden hem agyr bolýar. Hiç wagt şunu ýatdan çykarmalar. Ine şu KK diýen illeşimiz bir de şonu ýatladyýar. Türkmençilik diýen illeşimi de mene ýatladyýar. Подкалимство и лизоблюдство должно быть наказуемо на основании уголовного закона diye de. Men gaty gollayan şunu diýen zadyny. Yaranjanlyk, hemem diýe leppeýçilik şolliýa kanun derejesinde cezalandırılan bir cinayet hükmüne hatap edilmeli. Gaty dogry. Sebebi adamlar gelinine diktatör bilen şu yaranjanlar alıp göreli. Bir diktatör var ýurtda, bir ýöneköy halk var, bir de çörek üçin işleyen, onun inteligensiýa var, öz awraýyny taklap, yaranjanlyk etmen, öz işi bilen bolup gören. Onun yaranjanlar var. Yaranjanlar dürlü gatlyklardan çykýar, olar deputatlaryň arasyndan 99% çykýar, onun ministrlerin arasyndan 99,5% çykýar. Onu beýleki döwletiň şol elinden çörek ýýän, aýlyk alýan idaralardan gaty köp çykýar, biljekler näçe prosent. Onun şol yaranjanlar halkyň arasyndan çykýar olar. Hatta daýhanyň arasyndan. Men özüm bilýän, şu 93-nji ýylda men ýurtdan çykyp gaýtmakam, ýadyma düşýär, şu wagtlar eýýäm, bir ýerlerden çykyp bir hili burçuk ýaly kellelerini galdyryp, Niýazowa bir hili goşgu bagyşlap, ay sen men nämen serdarym, ay atamsyň diýip diýýän, şu 93-nji ýylda başgaldyryp başlady şu yaranjanlar. Egerde sen şu yaranjan bilen diktatör alsaň, özüme egerde ilki şu kime ceza verecek diýseler, diktatörden öňürtü şu yaranjanlara, leppeýçilere ceza verecek. Türkmençilik gaty dogry. Şol diktatör döredýän şu yaranjanlar. Egerde şu yaranjanlar bolmasa da ýurtda, şu yaramsaklar, şol leppeýçiler bolmasa da wezipe, at, pul üçin diktatora yaranjanlyk edýän adamlar bolmasa da onu yaranjana ýa döremezdi. Neme diktatorym ýa döremezdi. Dörese de uzak saklanyp bilmezdi döwlet başyndan. Emma gynansalam şol yaranjanlar Türkmenistanyny öňe Niýazowy aşağı çykardylar. Na Güler Şahuly var, na bir Cemal Saparowa var, na Bernadar Hudaýnadarov var, ölüp giden ýazyjy. Öllü şol Niýazowa yaranjanlyk edip, şondan bir wezip alyp, Mawtumly adynaky döwlet bayragyny döretmek hakynaky ideýa onky däldi. Ol ideýany ogurlady biziň teklifimizden, şonu ulgap gidip Niýazowa aýdyp, Niýazow düşündi şol teklifin ulanyp boljak teklifini derrew Mawtumly bayragyny döretmek hakyna ona da $5.000 bayrak bellemek hakyna 91-nji ýylda eýýän şo arada alady durdy. Soňam döretdi. Şonu Mawtumly komitetini döredenden soň şoň başlyklaryny da elbetde Bernadar Hudaýnadarov goýdy. Ine bir yaranjan ýazyjy näme iş etdi? Alawedin Mawtumly bayragynyň birinjisini Niýazowa berdi, ikinjisini öz aldy. Ine şolar ýaly yaranjan diýýutlar döredýär, nimeni diktatorlary. Şeýdi ben şolar ýaly Bernadar Hudaýnadarov ýaly, anna berde Agabaýew ýaly, ondan ýanky näme Onjuk Musa ýaly, ýa bolmasa şolar ýaly indi Amanrat Bugaýew, onun Kakamrat Balliýew, Durdy Muhammed Gurbanow, ýa ýene şoňa meňdeş bir topar yaranjan leppeýçilerin bolany üçin Türkmenistan şuwuna düşdi. Elbetde olaň bir näçe häzir gaçyp gelip Azatlyk radiosyna lakkylap halka demokratiýany öwretjek bolýarlar. Emma olar şol adamlar, şu addaşlar ýurda gaçyp gelen owurlar, jümriler, öňkü deputatlar, öňkü ornwasar ministrler, öňkü ministrler, at owurlary, eşek owurlary, it owurlary, şolar diktatoryň ilkinji kerpijini goýan adamlar. Ine türkmençilik gaty dogry ceza berjek bolsaň, türme saljak bolsaň, diktatordan öňürtü şol adamlara suda berip şolary ilki bilen türme batmaly. Ana şonu ýurtda diktator ýan gaýdyşmaýar ýa döremez asla.
dörete de uzak häkimet başına saklanyp dilmer. Inni şol yankı KK diýen illeşimizin aýdýan da adam gatty gaýgyly da sebäbi doğrudan şu yurtdan çıkıp giden yaşların, umumman Türkmenistanlıların 50% idine dolansa da yurt düzüleyenli de. Sonra da telpemi koyuyordan artık. Dolayısıyla KK diyen illeşimiz Türkmenin genofondu opurluya diye. Doğru. Türkmenin genofondu opurluya. Sebebi oğurlar, cümrüler, korrupsiyonerler şu hakimiyetin başında oturanın daşına ele uğraşıp görürler. Yurttan çıkmalı olayanlar köpülünç o adamlar. Yönü ol oğurlarım haçanla oğurla ele düşenlerini, türmeye düşenlerinden sonra onun para verip taşarı yurda geliyorlar. Şu gelen adamlar, bunmatara münafik bolup gelenler, öğütmeyen adamlar, şu önkü deputatlar, önkü ministerler, ormanatör ministerler, bunlar para verip geliyorlar bunmatara. Son şunun bunlar YouTube'a çıkıp lakkıllanlarına bir daha da bilip koyun. Her bir bunmatara kaçıvatan adam perişte değildir. On fiinine namaza kap olmaz. Olar dine ağlap, idine dolanıp, halktan ön talap bilmedik zatlarını talama devam edecek oluyorlar. Son şunun gece ünlü TikTok'ta, YouTube'da lakkılaşa oturuyorlar. Halkın hedir etmelidir, halk elbette şu hak bulan nehağı saylamanı öğrenmeli. Her bir ağzına aşatıklanan adamın beryan vaadasına ya beryan gurruna ananmalılar. Adamın ön neyemi işleri edip yaşanlığına Türkmenistan'la ana şoma seyretmeli. Şonu öğrenmeli. Ya olmasa birinin üstüne töhmet attı, ya Murat Urvan'ın, ya Nurcan'ın, ya Ölsapar'ın üstüne töhmet attı deyip şonun gepine anılmalılar. Olar töhmet atmasa başka neymiş etsin? Sebebi bir görüşüp diyor ki bundan 30 yılın ya 35 yılın olan hemmeti oğurluk edip diyordu. Bididunçuluk edip diyordu, cinayet edip diyordu. Niyazı kulluk edip diyordular. Berdi Muhammedov'a kulluk ettiler. Şol döwürleri gizleme üçin olar öňden görüşüp gören adamlaryň üstüne allığına töhmet atýarlar. Häzir bolan adamlar. Şo töhmet diýilen zat ýönülüge atylýan nädir? Egerde ogry biriniň jüýsüne girjek bolsa, ya girse şonun pul çıkarsa jüýsünden özüniň ogurlanyny bildirmeli üçin hana ogruwa, hana otayda ogruga çık gitdi diýip başga bir ýerine barmak çomurdandyr. Şonun häzir bolan şol bulanam ulonyanları häzir günwatara gaçyp gelen öňkü korrupsiyonerlerin, oğurjumlaryň ulonyan niýetedem şol. Pek adamlara, öňden görüşüp gören adamlara töhmet atıp öz eden cinayetlerini gildejek bolýarlar. Inni Merdan ýaly oğlanyň, Nesiyet Ulu ýaly oğlanyň häzir bir näçe il görüşenlerinden soň günwatara çykyp bilmekleri elbette bir ören gowdat. Bu meselede Murat Urvanov, Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin baş tutany, onu esaslandırıcı. Bizim häzir bir näçe ýyldan bäri iň bir öňde barjy görüşijimiz liderleň, gaty görnükli liderleň biri onun hyzmaty ören uly. Şoň üçin Murat, sen onu häzir şu Demokratik Hareketin näçe edip öz aktivistlerini günwatara çykmakda nähili işler alyp barýany bardy, gurrun bersen gaty bolardy. Sağ olun. DVT, Demokratik Vatan Türkmenistan diýmek diňemenler. Meni başa ören köp aktivistler var. Grajdan aktivistleri, blogerler, ine dayanç gruppasy var. Şol aktivistler çıkarmakta dayanç gruppaň eden işi ornam uly, eden işem uly. Bizim elbette hak verdik, can ettik, haýyş etdik. Ýöne bu bir hemme adamlaryň eden işiniň netijesi. Şonuň üçin bu netije gaty gowy, men gowy berenýän ýoş-ýoşdan aktivistler Fransa üçde ve gelecekde de dine Fransa däl beýlik döwletlerde aktivistler gelse men berenýän teýäri. Olar her wagt hop aslında. Ene Urbanov uly ýykylmak üçin aktivist gerek. Urbanov ýykylmak üçin halk gerek, ýöne aktiv halk gerek. Halkyň bolany bilen hem Urbanov ýyklanok. Gaýtyp halky edip baýýa. Şoň üçin halkyň içinde aktivistler näçe köp bolsa, şonça çalt Urbanov ýykylýar. Aktivist diýmek bir başga planetadan gelip, ýani diplomly adam däl. Ya bir adam başga planetaga gidip diplom alıp gelen adam däl. Aktivist diýmek adalatly,
bir kanunçılığa göz yummayan, bir kanunçılık görse yüreği çydamayan, gün aydiya, beylik adam hakları olsa duran o, barıp kömek ediyor. Yine aktivizm. Gıyızga yankı kentetlendirmek sözleri yine şular. Şoň üçin aktivist bolmak, grassroots aktivist bolmak, ya DBT lider bolmak, ya da dayanış grupaň lideri bolmak bir uly bir üstünlük däl, o biziň ýöne pozisiýamyz şeýle. Aktivistler, menden köp işen aktivistler bar. Elbette, onun edýän işler mümkin köpdir. Biziň çyzyşymyz çözen soragyny mümkin köpdir. Biz bärde patriotda ýarşmaly, kim ýa-ni köp patriot, kim az patriot. Bärde biz esasy hemmämiz goşandymyz goşýar. Wagta görä, momente görä, mümkinçiligi görä. Şoň üçin şunu men köp etdim ýa sen az etdiň diýmek ýok. Hemmämiz şunu etmeli. Şunem erti prezident Akif Aparaw bolsun, men bolayyn, dayanç grupa bolsun, Diana bolsun, Nurjan apa bolsun, Merdan bolsun, Fetkul bolsun, on tapawy ýok. Aktivistler bolmaly. Aktivistler bolany döwlet ösýär. Aktivistler bolmasaň, opozisiýa bolmasaň, siýasatçylar bolmasaň, jemgyýet gurumlary bolmasaň, biz katastrofa girdik. Näşül 26 ila şul 20-nji asyrda bul bir maslahatçylyk. 20-nji asyrda da biz 10 ýyllap, ýani 9-10 ýyllap aktivistler, ýani jemgyýet gurumlary bolman, opozisiýon partiýalary bolman, siýasatçylar bolman, diňe hemmeler Türkmenistan içinde bir adam işlediler, beyik Türkmen başa işlediler. Onun bir haramzada bu torun, onun oğlam, özem, ikisem bir da, oğlu bizim pullarımızı $170, $170 milyon İspanya'da utturdu. Bizim pullarımız şol. Näçe baniyete näçe mektep urulurdu. Türkmen başaydan nerede şonu? Men habarı şondan. Men şoň şaýa $120 milyon utully garanam straf boldy. Yok, on nime şu wagt gazetleri ýazdy, ispan gazetleri men ýadymda. Men wagt nime dedim, Moskvada 94-nji ýylda kadýana. Men diýjek, käbir gazetler $12 milyon diýip ýazdy. Käbir gazetlerim $14 milyon diýip ýazdy. İspan gazetleri ýazdy şu wagt. Ara boldyňa bir kazinoda däl, bir topur kazinoda işledi. Türkmenistanda adam öldürdi, maşinler basyp kaçyp gitdi. Onu ýanky kagazy ýapdy işleri. Bular haramlyk edip gören adamlar. Häzirem biz ýadymdan çykaramyk. Niýazoň gyýry $10 milyard Türkmen halkynyň dollaryny hana Ýewropada, Germaniýada, Londonda toplapdy. Biz ýadymdan çykaramyk. Ol Türkdäki çykyş edýän oglan bulary ýanky gahrman edýär. Bular Türkmen halkynyň pullaryny oglan adamlar. Türkmen halkyna ýa pullaryny agyr günet alan adamlar bular. Olar näçe gahrman etbilýär. Olar Türkmen maşynyň ejetini, ýanky aýaryny, olar näçe gahrman etbilýär. Olar ýaly gahrman bolmasa, Türkmen başy biziň inteligensiýamyzy, biziň siýasatçylymyzy türmede öldürene näçe oturdy? Näçe niýaz faýdan oksa näme işleýän? Näçe halkyny gyrýan diýip. Aýdan o. Balet, tiyatrlar yapanlar, bibliotekalar yapanlar, baniysalar yapanlar näçe bolar gürlemediler? Kakanda näçe faýdadylar? Men kakam eden bolsa men barardym. Kaka näme diýen sen? Ýerki biz halkyň önüne sen ölürdi gidersen biz jogap bermeli. Sen näme işläp ýördiň diýip men aýdardym. Sizem aýdardyňyz. Näçe bolar? Näçe bolar o häzir gahrman bolýar? Ya gahrman edýär. Bu propaganda. Gaty dogry belläkeşdi Akif Aparaw. Şo maşgala ýakyn bolanlar, minister bolanlar, deputat bolanlar şu ýerde gahrman bolup ýörler. O ministra o Gellikeriz diýen adama Hudaý takladyn. Ondan YouTube'da aýdýan zatlaryny ministra aňyrda dursun. Türkmeniň içinde aýdýan ýok buraya. Şol ýaşda. İnternetde. Aýdýan yalanlary, aýdýan nemedi biz din bolasymyz gelen. Ona jogap beresim gelen. Ulu ýaly biz pestik göremdi o durmuşymyzda göremdi. Ene ulu ýaly adamlar opozisiýany, men opozisiýa diýip bütün dünýäni alýar, dine Türkmen halkyny. Bar ýerde de üstümüze hat ýerýär. Ýani skandalny aýala o bu torunda ona gurulum etjekler. Hudaý taklady. Entek debete jogap berer olar.
biri agent diye öldüren gün Facebook bilen iş yapıyor. Günün bunu Facebook bilen iş yapıyor. Ona Türkmenler aýdýar da garga öz adyny çağır diýer. Olar özleriniň bütün ömrü boyu eden işlerini inni gelip owurluk edip zordan para verip türmeden çıkıp infon kudemlerine neme atıp özlerini Ýewropa. Innem özleri halkı talap ýörkäler, halkın bagty üçin görüşen adamlara sen agent, sen çavuş, sen yine bir zat deyip bara her adama bir tökme atýarlar. Bular ýaly wejerany intek bir dünýä görenlerdir. Bir öňüme bizim aramyza gelip boşlar. Bardy bir harmla söýünýdi, saparyklyň diýdi bir topar owrular, bir ahlakçy adamlar. Ýöne hatta şolaram gellikäri gelen soň şolaram utuldy şondan. Son sayesinde görünmediler. Yönü harması ünlüyle adam gatı şeytan, mekir. Olayam şu yemeğin maşgalası, yankı gellik erdin maşgalası, niçik mi Moskva ağırlaşın adına yarancanlap, on yoktak erde yarancanlık. Şu taydan Şveçya'dan zam edip hemen bütün maşgalam sizin hılmatınızda, yine bütün maşgalam sizi kutlaya nehme deyip, eyyem şu tayda uğunu yekelep, bir-birden bir tayda görüşüp veren adamlarım yamanlap, onu ödünün kimdiğini bilen adamlar karşısına itekledi. Ol dik düştü gellik eri, on Prashmandovka geleyim, şu men Huday verdi halin, halına söýünün gepini ananıp inni, şu neçe yılın veri görüşüzlüğün üstüne topulup töhmet atıp şeydip değerli porfon olup diyor. Aslında Welsaparon adınam tutonok gellikär, ordunyň bilýä gellikärdiň men atasına bilet, kakasına bilet. Men ýartulukda işleýäkem Aşgabatda gellikäriň kakasy Gurbankärdiň üstünden hat geldi. Men şo hakynda aýratyn gepleşik etjek. Gurrun beren onu. Yürüyte şonu sıka parça ilk şonu gepleşik taýýarlan diýip bize ruhsat berdi. Soň Hasanly Gurbankäri ağlap Moskva KGB hat yazan soň özü on smerçde gulluk eden o Ganhorun. Soň şol nemäni biz gepleşik taýýarlamsyňyz Maýamollaýew şonu ýatyrtdy. Egerde Maýamollaýew şonu ýatyrtmadyk bolsa, Gurbankäri Sowet döwründe eýem türme düşýärdi eden weziralyklar üçin universitetde. Şolar ýaly biderek maşgaladan, şolar ýaly ganhor, parahor maşgaladan, innem zordan owurlukdan şol para berip sypyk gelip özü ýaly bir 3 şeleýini koyup 10 sany çagan ýetim goýup 4-nji bir Prashmandovka heleýe öýlenip hem Günwatara gelip indi bärden adamlara akyl öwrediýär. Ine şolar ýaly adamlardan halkyn äge bolmagy gerek. Mysal üçin biz Gurbanyň ýykjak diýip bu tayda yalan sözler oturan ol halkı talap kaçıkaydan adamlara ananmak olmaz adamlar. Odol halk na Gurbanula ananıp Niyazovdan gowu bolar deyip ona hiç il karşılık görkezmän. Näme mesele var boldy? Gurbanula Niyazovdan näme? İdili diktatör boldy. Niyazowyňa özü yerden ýeke çykan diňe özü wady, ogly aýaly wady, gyýdy wady. Bunun 500 olay aktiv maşgalalar var ahrim Gurbanula. Bular ullokan iýji kılan. Bunun uçuran nemeti. Emma siz häzir Gurbanulaň ýykjak diýip gellikärde gulluk etseňiz, oňa ýardam berseňiz, ýa halna söýüne ýardam berseňiz, ertir siz näme uçurajak? Halk diňe bir zady bolmaly, demokratik opozisiýany. Hemde hukuk döwletiniň gurulmagyny gazanmaly. Ana şonu diňe Türkmenistanda hemmen hukuky deň bolar, hemme adam bagtly bolup ýaşap biler. Elbetde daşarywda häzir 30-35 ýyldan beri çykyp gaýdan adamlaryň kimin höwesi bar bolsa, mümkinçiligi bar bolsa elbetde dolanır. Indi Murat şu meselede ýanymyzda näme bardy? Diana Dadaşowa bardy. Näme üçindir olam internetde gowy işlemedimi çykyp gitdi. Ýöne eger jaň edip aýdyp bilýän bolsaňyz aýdym gelsin olam bir näme merdana ýörgütlegiň aýdar, belki oň aýtjak zatlary bardyr.
Ýöne häzirlikçe sen öz sözüň dowam ediber. Başda men sözüň Ben sizin gaharınıza düşünýän, şoň üçin biz häzir olary reklam etmäli, ýani geldikleri ýaly bir pese düşen adamlar reklam etmäli, biz onuň işimiz ýok. Ol öz güni bilen, öz nimeti bilen ýöne şoru ýaly adamlar opozisiýany masdyr edýär. Opozisiýa diýip, ýani Türkmenistanyň içinde Türkmen maşgulanyň aýaklaryny ýalap, hat ýazyp atam diýip, ýani ogurluğa basylyp türmeden boşlady bäri indi bilir kuşguýy. Ya biz jogap berendik şondan. Ben jogap berdim ona. Ýöne bizim esaat düşmanymyz bolan, esaat düşmanymyz halky gynýan, halky genotsid edýän Gurbany Berdimuhammedow. Gurbany Berdimuhammedow hormaty ýeşler diňe halkyň sabırlygy bilen emele gelen adam. Halk bir gedek diýişini ökse özi ýitirim bolýar. Şo ýaly gorkak adam. Çünkü günde Türkmenistany kim esatjagyny bilen o. Hytaýlara sat gördü. Ýani Putin'a sat gördü, Erdogan'a sat gördü. Inni ýani ol çaltaşly neme Trump'a satjak bolýar. Trump'a mu düşünen ok, Trump ýani Türkmenistan bilen işi ýok. Türkmenistan gaýtyp bizalar gadagan edip, ýani Türkmenistan ýani gözüňi tutmajak bolup aýdyp goýýar. Bu bolsa şol golf ýani proýekti bilen guruşyk biznesi bilen gelip men sana 10 milyar berjek. Davay golf kurulu biznes eden diýip ýani oňuň ýani bir işleş nimetjek bolýar da. Türkmen halky bilen, halkyň ýagdaýy bilen, halkyň bir 50%-den gowra häzir 60-madyr çykyp gitdi. Men şu ýerden Türkmenistanyň ulaşdym. Hormaty ýeşler ýagdaýla gatyrdy. Bunu aýdyn. Hiç ýerde adalatlyk ýok. Polisler, emhemeler etçerini diye, advokat ýani suwtlar etçerini diye, prokuratura etçerini diye. Häzir gönaýdylar, baran ýerinde pul. Medikler diňe pul bersen edýärler. Men olary düşünýän, men ýani bulary tanpitlamak, olary düşünýän, olaryň medikamentleri gymmat, olar hünärmentler, olar aýlyk beren ok Gurbany boly. Gurbanyň hiç kime aýlyk iýdili beren ok. $100 aýlyga berýän galan hana halk talan diýär. Ýasyny edişýär. Şoň üçin mediklerim halky talýar. Bilim ministrlerim halky talýar ziyaret kalyp. MHM'de polislerim hemmeten halk görügüli şol ziyaretler bermek üçin halkyň bir bölegi, ýani maşgalaryň bir bölegi daşurda gidip, daşurda işläp, aňyrdan pul berýärler. Men bir video görkezin. Aýdýarlar, ay bir näçe iyi berýär Türkmenistan ýene de bergi ok barýar. Elbetde, sebäbi siz diňe maşgalaňyz däl. Sen bütün döwletde işleyen adamları götürýäňiz. Ýani beýle bolmalar. Döwletde işleyen adamlar TV-gywalykdan gelýän pullaryň büdjetine ýaşamaly. Olaryň alýan aýlyklary çäkli bolmaly. Olaryň sany çäkli bolmaly. Olar her ýyl gazetde, jurnalda ýani çap edilmeli. Büdjetde näçe pul berilýär, näçe adamma haýdy, urda näçe adam işleýär, hökümet tarapyndan näçe adam alınýar. Büdjetdäki işleýän adamlar köpelýärmi, azalýarmy? Ýa büdjetdäki işleýän adamlar diňe çykdaýjy. Diňe çykdaýjy. Olaryň edýän işi ýagany administratiw prosedurlar boldy. Olar bolsa administratiw prosedurlary ýani biz muhtediýaty biz halka satýar zat hökmüne. Bizim şoň içinde işlemeli bolýar, ýani zatka bermeli bolýar. Şoň üçin Türkmenistanda korrupsiýa 100% ösmez, hiç hili öňe gidişlik ýok. Diňe Gurbanyň tohumy ösýär, öňe gidişligi uly. Dubai satyn aldylar, Katar satyn aldylar, Bahreyn satyn aldylar, Türkiýe satyn aldylar, inni Şweýtsariýa pullaryny goýýar. Siz aýdardan adamlar, siz opozisiýa bolup näme edbilen bolup, saklap bilen bolupmy? Üstünü işleýär. Biz şol tutjak bolýar. Üstünü işleýär. Biz bunu kowlap ýör. Ýöne bizim kowlanymyz bilen, bizim tutanymyz bilen biziň baýlyklary blokirowka etdirýär. Mesele çözülen oňy. Mesele näme çözülýär? Biz halk bolup galsak, öz dogany anlaşmamyzy işleýär, polisde, MHM'de, suwtda we beýleki prokuraturada. Olar daşyndan gelen adamlar da, ýa asmandan gaçan adamlar da, biriniň gelini, biriniň äri, biriniň dogany, biriniň ogly, biriniň kakasy oturup öz maşgalamyzda buluşmaly. Şu zatlar bet edeli. Sena haram pullar alýan, zat kalýan. O pullaryň bize siňen ok. Ýöne biz ýani derem çekende ok. Biz
Yani şu zatları yönü muhteliye narkotika batmasak başalat yok. Gelin hem bidem düzelenin ve hem devlet düzeltmeli şorordan başlamalı. Maşkaladan başlamalı. Men şoň üçin aýdýan, owadaky oturan çöreksiz, yani su potroçu, susuz oturan adamdan başlamalı. Biz göl köşkden başlamalı. Ine şoň üçin şol adamlar çıkıp häkimlige batyp almaly. Şol hökümetdäki işleýänler düşünsün, owadaky başlan bolsa şäher ýa-da zryf bolýar. Şolar başlasa şolar hiç tat diýilmeýär. Bir uçuskowyň başajak poky ýok. 100 adam, 200 adam alsa, ol uçuskowy ýeke başajak poky ýok. Oğurlardan başlamaly. Häkimliklerden etraplarda başlamaly. Etrapda gaty ise bir ýygrym san polisiýski bar. 1000 adam barsa hiç adam etmeýär. Hökman welaýatdan çağırmaly. Beýlik etrapda galsa welaýat polislerin hiç adam etmeýär. Şeýdip başlamaly. Biz halk bolup hereket etmeli. Aktivistler canını berýärler, aktivistler kul bolup gidip oturýarlar. O halk bolsa ýanky daşında duran spektakl eden ýaly tumuş bolýar. Bu halkyň işi. Bu biz sizin üçin işler, biz sizin üçin edýär. Siz eger ahirde galmajak bolsaňyz, hereket etmejek bolsaňyz, onda bilen dogry. Näçe bir wagtymyzy öz nimäni janyny ýakaly, wagtymy ýakaly, öz durmuşyny ýakaly risk alan näçe. Biz size wada edýär, biz size inanýar. Bir gün halkymyz galar. Bu halkyň gidişi bolmaz. Halk millet bolup yitip barýar. Bu näde ýol? Biz size bir signal berýär, alyat berýär. Elimizden gelen edýär. Näçe elimizden gelse biz edýär. Kommentariýa ýazýarlar. Ay näçe ýaly çağırjak bolsam geldi sen et. Siz şu ýazýan adam aýdýan. Bizim 5 ýylda eden protestlerimiziň bir ýerini et gördüňizmi? Daşyndan çykan bolady, daşyndan bolanmy? Et gördüňizmi daşyndan? Ýok. Bizim aktivistlerimiz Türkiýede men 20-nji awgustda 1-nji awgustda bardym Türkiýe. 20-nji ýylda. Men gözüm bilen gördüm. Darganatan ýarty ogoty geldi. Bir topar oğurun adamları geldi. Olur aktivist hem de adam da olur yönü adaletli durmuş gerek. Geldiler. Hani öldürdüler mi sonra? Çapmışan metreler mi? MHM polis yetişmeyen köprük olsak iyi de çekiliyor. Ağızlık olsak Alişer bilen Abdullah Yalaklar vakti diyorlar. Ağızlık da bir. Ünlüyorum. Şovur adamlar çıkış ediyor, şovur adamlar böyle şey kanallı sahnada otururlar. Videoları paylaşmak, komentarı yazmak, yani öz hakkını talep etmek TikTok'ta. Sen öz hakkını talep etsen sen apajita bolan. Oho. Sen prezidente kömek ediyorsun. Sen prezidente aydiyorsun. Yoldaş prezident. Sen kasam ayttın. Yine de şurada bir düzgünçükler. Sen şu bir düzgünçüklere karşı görüşmeli. Yine men sana yatla diyen. Yine şu gayret et şunu onu diye aydiyorsun. Yalvarıp aydiyorsun. Her 3 noktanın adını arkadan terdarım tut, kahraman terdarım tut, hacı terdarım tut. Yani ki ömür güden architektör deyip tut. Ya yeni var tut. O ne mi diyeceğim şunu ne? Yönü problemi var. Şunun için bizde günah bizde. Bizde de menne de sizde de yine Nurcan Ata'da da APF Para'da da hemmemizde günah. Biz şu tohumu, çürük tohumu Alayta'da Serdar ben Kur'an Berdi Muhammed var. Çıdap işaret ettiler. Bir de çıdap işaret ettiler. Yani MHM polisler olsa yallaklık bilen avantaj görüp hem yerini yalayarlar. Haçan da siz MHM polis görseniz yüzlerine tükürüyor. Şolun için biz her baktılar. Şolun için hem adamlar daşını işliyor. Şolun şonu uğrap. O yallak muzikantlar ama o yaxşı şov diye, o Habib diye, o narkotrafikçi, narkodealer. Onun yüzlerine tükürüyor. Siz zat diyen o, qaydip olur toylar çağırıyor, hedir ediyor, onun bundan beter yallaklık ediyor. Akıştan başlap yüzüne tükürüyor. Neyemçi Kur'an'ın aydımaydı ya. Bir de görüşüyor da ona karşı. Halk kötüne şondan. Bulam onun tant edip aydımaydı ya. Halk ölüp duqa sen düşmanını bilen tant ediyor. Yani doğru mu? Ne doğru olsa yazın komentarda. Oğlunu zassuzunu verecek olup, atqadın artist verecek olup, özünü yani
nimet saklanacak bolup oğunu gorap Kur'an'dan çıkış ediyor. Hani ön kakış? 85-nji ýyllarda, 82-nji ýyllarda hökümetem ona mı idarlaýady? Ol adalatly ýa-ni çıkış edýärdi. Öz ulu bir awry bardy, döküp ýatyr. Hatta şolum ýykyldy. Soňky ýa-ni dinozawr, şolum ýykyldy. Gurbanyň öňünde tant etdiýim tant etdi, döküp tant etdi. Aýdar Akış, men artist Murada, men hemmeň öňünde tant edýän. Elbetde. Ýöne halkyň üstüne düşmana çodanyny, düşmanyň öňünde tant etmeli. Nizam Konyas sen gör. Şeýle adaylar. Hormatly ýeşer, men sizden ütköşgerim ýok. Bir hereketiň ýolbaşçysy bolsam, menem şu günma erti men çarşalar başa ýolbaşýarlar. Bu çalışmayan hereket. Şu gün içeri men aýdyp gelýän, men çalışdym, men boşadym diýip haýat edýän aktivistlere. Men indi ýadadym, indi men bitişip, men boşadym. Garaşýan kim meni ýa-ni ýerme men alyp barýan işimi ederkä diýip garaşýan biri. Şol prezidentlerim, tiýatratçylarym, ýa-ni tiýatrat hereketlerine ýolbaşyram, hemme wagt çalışyp durmaly. Onu ösýär. Bolmasa bolan oňa. Şeýle adaylar. Ta bolun, wagtyňyzy almadım, çünki gün biz üýüşdik, başga bir zat bir halkymyza buluşlar aýdaly, ýene bir aktivistimizi hop ýerden çykaryp Fransaýa getirip, şonu bir filmle paýlaşalyp diýip çykyş edýär. Ýöne gepe geldi, söyle geldi, bir zat diýişýär, ýa-ni şol geldi karizmam ýatlak geçdik. Urwany Serdar Bermuhamed falan ýatlak geçdik. Şu ýaly. Benim tamam. Tamam. Ya, inni bir seret ýene de gölaýla çıkyp giden öňleşlemler ýerine geldimi? Bir şagyryň Diýana da bir kal söz aýtsak bu boljak rus diline, sebäbi rus dilli ýerleşlemeden bar. Ondan neme de Seyit Ulam ýitip gitdi. Men häzir bir goşu kap bereň Bappa Göklüňden. Bappa Göklüň biziň ýeňleşimiz. Assalamu aleykum. Aha, bu gelen kim? Yine Murat Rozakov geldi tuvalime. Ben şu müşteriki verdim. Senem gelip bizim aktivistlerimiz kutlu. Yine Merdan Joraev çıktı. Tontiş. Öz ovadaşı, öz yankı vatandaşı, öz velayetinden. Yine olum geldi. Murat Rozakov. Afeta para kıyno görmeden şuna söz vereydi. Bolya, ol görýän garankyda dur. Onu Murat sen gutlugyňy aýt, ondan men soň okap berýär. Men bu öklümden bir erkek kişi diýen bir goşuýny okap berjek. Muny özü okap bererdi neresem. Assalamu aleykum hemmeňize. Onçulukmy? Salam. Şükür. Aýdy ber onda Murat. Diýdim bir salamlaşaýyn diýdim. Hökman gutlamalymy? Gutlamaly bolsa gutlaýyn, mesele ýok. Ýöne uzun wagtdan beri araňyza girmedim. Dedim salamlaşaýyn. Ýaşullarym bilen. Tontişeme adı originalny ady Merdanty. Oňa da gutlaýan. Oňa tolupdyr. Türkiýeden gaçyp gaýdypdyr. Türkiýe emas, Türkiýe öwrülikde esasında. Şoň üçin beýenýän. Hudaýdan gaçanmaýyp çykanman. Sizleri de gördüm, beğendim. Akvel Sapar ağam, goşkuňuzy okan, soň boş wagty ýene men ses oçurum alıp ýene men gürleşäýin. Siz saklamaýyn, ýaş olup. Bu goşkuy, möhüm goşkuy. Bir erkek Bolä. Şunu okayın, sebäbi şunu bizim temamyza degişli. Şunu ýene şu Merdan Joraev Muradyň kömegi bilen häzir nime geldi, Fransa geldi, ol halas boldy. Günwatara gelen soň elbetde adam has aktiv görüşmek üçin mümkinçilik alýar. Merdan öz görüşini dowam eder diýip biz umyd edýäs. Sebäbi kamil adam elbetde günwatara geldim diýip sesini kesenok, gaýta has onun sesi güýçlenýär. Ol has gowy aktiv görüşýär. Emma alawçylyk bilen günwatara gelen adamlar olar urçuk ýaly ýere singip gidýärler. Olar soň tapdyran ogam. Olar allap gelýärler, men görüşjek diýip onu käbiri bizden kömek alyp ýitip giden adamlar bu taýda gatykýan. Ýöne her hal men bir zady belläjek bolýan. Demokratik hereketde, demokratik oppozisiýa goşulan adamlaryň
Onlarçası bizim kömegimiz bilen şuşa kaçenni gunwatardan oturmalılar. Bir elbette olan hemmesinin hem şu ajdarhalan elinden tıpıp çağızıklar bilen şu gunwatara gelenlerine begeniyaz yönü olarımın arasından şol gunwatara gelenden son görüşmen gizlenýänlerine men gaty gynanýan. Sebebi olan görüşi biz üçin gerek gel, halk üçin gerek. Sebebi Türkmen halkynyň hemmesi Fransiýa ya Şwetsiýa ya Germaniýa göçüp gaýdyp bilen o ahyryn. Halk barybir 99% öz ýurdunda ýaşamaly. Şol halk eger bagtly bolmasa, gowy ýaşap bilmese, bizim gunwatarda öz bagtly günümizin höýürüni görüp bilemdik. Näme üçin? Biz sebebi aslında özümüz üçin, diňe özümüz bir bagtly ýaşar, gowy ýaşarlyk orta çykan adamlar däl. Biz şu Türkmen halky bilen bile bagtly boljak bolduk. Emma gynantarym öz watyna görüşip bolýan waty 89-njy, hatta 88-nji, 89, 90, 91, 92, 93-nji ýyllarda halk gynantarym düşünmedi, waty bilen ýagdaýa görüşe çykmady, diňe bir halk däl, hatta intelligensiýanyň agramly bölegi düşünmedi. Şol sebäpden hem ýurtda diktatura kökürdi. Inni elbette görüşmek öňküden birin döwrümizdekinden kyndyr. Biz onu bilýäs. Ýöne kynam bolsa Iroviç hökman halk öz bagtyny görüşüp kazanmaly. Sebebi hiç bir halka başga bir halk bagty getirip tabaga talip çykyn, hameten şu bagtyny alyp eline beren ok. Hemme halkam görüşüp getdi. Türkmenlerim islese islemese de görüşmeli bolar. Men öňüm bir näçe ýerde şunu aýdypdym. Elbette gorku duýgusy her bir adamda bolup biler. Gorku duýgusy adamyň öz janyny gorumak islegi bilen bagly. Ýöne adam diňe öz jany barda däl, geljekde nesli, ýurdy, watany, topragy hakynda da pikir etmeli. Şu zatlary pikir etsem, onu adam gorksa da görüşmeli. Gorksa da görüşmeli. Ukrainanyň hemmesi görürler rahrim. Dälir. Azerbaýjanlaryň öz territoriýasyny alad edenne basyvalçylardan şolun hemmesi düýünden ölümden gorkman görüşenlerdir. Gorku badyr, her adamda badyr. Ýöne şu gorkuýuma bäs gelmeli. Şu gorka erkin bermeliler. Gorkuýuny basyp ýatyryp görüşmeli. Ana şonu adamların köpçülüğü şu pikire gelenine Türkmenistan hökman azat olur. Inni men şu erkek kişi diyen goşgusunu Bappa Öklüň okap berjek, Bappa Öklüň Ýol Mowşuň ganatyny diyen kitaby odal bizim gün neşriyatymyzda Şwetsiýada neşir edildi. Bappa Öklüň erkek kişi. Erkek kişi diýmek bu diňe aýal görüňde gaty begenmek däldir. Bu däl rol agyr ýükü yerden alıp bazardan öýüňe gaýtmak. Erkek kişi diýip aňmansyz, zymsy erkek kişi diýmek erkin eýesi. Erkek kişi diýmek söwüş werdişi. Geljegine tarap omladyp döşü, ömür pursatyny tarihi garap, maksady uğruna koyar bu başı. Erkek kişi diýmek bir aşık oğlan, mağşuğu adatlık, uğruna giryan, ol öz mağşuğuna uladıp golu, yetmese de dımıp utar ıkvalı. Namartlara gendir merdin ölüşü. Ondan hem erkek kişi tutup hak işi ölmez yitmezdir. Jende wepat bolmak däldir yeňilmek. Gerek yine bir de hut şunu bilmek. Erkek kişi diýmek köpüň biridir. Özü wepat bolsa maksat biridir. Al yine sen şunu üns merkeze, erkek kişi diýmek geçmişin oğluy, geleceğin atasy, keskitlep ýoly, öz nesline goýup gider ykbaly.
Bu yol yürek bilen akıl yoludur. Bu yol adalet hem hakın yoludur. Onun her adımı jengden doludur. Bu yolun hasrattan buysoncuk kendir. Onun barcak yeri adıl dünyadır. Erkek kişi diýmek dımmaklık değerlir. Erkek kişi diýmek tijap, akıl huşy, kalkınıp hem silkip buysoňçly başy, dowam etmek miras galan söwüşi, arlap yollaşlaryň öňe ekider, yalrap görnenini maksadyň başy, oňa parlap duran baýdagyn diker. Erkek kişi diýmek adalet diýmek. Adalet onun jany, jigeri, adalet onun emer damary, yüreği, kellesi, sesi, duygusu, adalet onun tutuş hemmeti, adalet onun maymunluktan beri yeten pellesi, adalet günnür, gözün açana düşer şökleti, güne yaranların kişi hemmeti, adalet bu adamzadın namusu, adalet bu adamzadın manısı, muňa gurbanlaryň kişi hemmeti. Erkek kişi diýmek dünýäň atasy, sanasyň sowapsyz, ken aladasy, bir aýagy otda, bir buzdadyr. Oja dünýä, juwan dünýä uzdadyr. Dünýä gülemeňder, oň emri bilen ol muny gazanır, öz ömrü bilen. Erkek kişi diýmek aýdymçy diýmek. Aydın bilen basar dünýäň gohuny. Erkek kişi diýmek bir ýolawçydyr. Aýaklaryň öýdi çykar ýollara. Erkek kişi sırdır. Erkek dällere. Ine bappan erekde şunu bir näçe ýerek dirike goňşa turan wagtlanma bize okap beripdi. Beýlek goşularyň on gaty manyly goşulary ol bir Türkmen edebiýatynda bir Gurbanazardan soň Hyrowa diýen ýaly bir dören oglan, dören şahyr. Ol bütün ömrü türkmenlik ýaşady. Bizim ikimiz hem deňje ýydarlanardyk, eserlerimiz gadagan edilerdi, birek-birege göwnlük bererdik. Bugün bolmasa ertir çykar, na dünýä düzelerdi. Edil dünýä düzelip barýakada gümürtük ýagdaýda wepat boldy. Ýöne haçan Türkmenistanyň demokratik guruluş ýense, biz on karşısına hareket eden yazıcılar sayıldığından onu öldürmeye gatnaşan adamların adını açarız. Dokumental ýagdaýda açarız. Ýöne men 30 ýylky gözlewlerden soň şoňa gatnaşan 2 tane adamynyň adyny basym Türkmenistan, Erkin Türkmenistan radiosynyň efirine şol barada gurrun berjek. Ol adamlar ölýän bolsa ölsünler namusdan, namuslary bar bolsa, ýöne şol adamlar Bappa Göklüň hemem Didar Ursaparowyň öldürilmegine KGB hökümete ýardam beren adamlar. Şol adamlaryň eden hapa işleri açylman galmaly, hökman açylmaly. Şonu egerde biz şo güne ýetip bilmesek, egerde şonu ýansa, ýene-de ençeme ýylla Türkmenistanyna hukuk döwleti döredilmese, onu şu gepleşikleri dinleyen Türkmen ýaşlary biziň deregimizde şol işleriň açylmagyna ýardam bermeliler. Onu Murat inni ýene-de aýtjaklaryň bolsa, söz senden eger Diýana ýa-da Seyituli ýygyna gaýdyp gelen bolsa, onu olara söz bereli, bolmasa da Murada söz bereli. Murat Razakowa. Murat sen sesin gelen ok. Ay, salam aleyküm ýere-de. Tamam. Böyle onu Murat aýdy bersin. Bir özümün sizden bir yarım saat olmasa bir 25 minutdan beri dinleyen de. Hemen şu böyle zattan girdim, şu hazırki açacak yerimden girdim. Sizdeki gördüğüm şu öňden beri gelen bir zamyçaýne bolsun bu sizlere. Yaşınız ulu bolup biler. Ýöne eğer bu opozisiyada bir çalaca harekette bir üstünlük kazanacak olsanız, yok
onu dinlemeyin. Yok bular eyle, yok bu beyle diyseniz bu işte üstünlük hiç kaçan kazanmarsınız. Şvetsa'da toprağa gidersiniz. Şotayda çağlarınız sizi görür ve arzuda yaşarsınız. Eğer Türkmenistan düzeltecek olsanız öz işinizi ediyeniz, edip bilen işinizi ediyeniz. Murat ağa, siz, Nurcan apa, men kalanına karışmalı değil. Çünkü bizim her birimizde kellemizde ideologiyalarımız var. Dünya karayışlarımız var. Meniki bu tarafa karanımda benim için doğru, sizin için yanlış bolup biliyor. Onun kıdem şeyle. Şimdi ortak yolumuz nerede bizim? Realisimiz nereye gelip çatlaşıyor? Maksat bir sanıdır. Eğer maksat bir sanı olsa öz aramızdaki konfliktleri imsim etmeliler, yapmalı. Düşünüyorsunuz. Eğer öz aranızdaki konfliktleri şimdi medyaya çıkarıp gaytalap dursanız bu sefer düzelen o hissat. Nabarot. O bölmelerin içinde heytler döreye, o heyt diyelim hani sizi garalayanlar köpeliyor. Garalayanlar köpeldi mi? Taraf bol ya da taraf kesilen. Ben akta, yok sen garada, o gökte, ben kızılda. Sonyalı köpelenden son bu işte üstünlük bolanok, bir ağzı birçilik bolanok. Yani bir muş kıs bolanok. Hükümetimiz ne edip ediyor onu? Hükümetimiz korku ile tutuyor. Biz ne edip kazanmalı onları? Biz onların korkusunu yumuşatmalı. Biz korkusunu açmalı. Hazırki ediyen işimizde ne mi var ya? Eğer onu dinlemeyecek olsa, bunu dinlemeyecekse, o vizgilattan bir zat öğrenmeyecek olsa, bu vizgilattan bir zat öğrenmeyecek olsa, bu halk ösen o. Dine sizin görüşünüz bilen, sizin coşkunuz bilen Türkmenistan düzelir diye fikir ediyorsunuz mu? Ya da halkımız oyanıp da ayağa götürürler diye fikir ediyorsunuz mu? Ya da Murat Ağa'nın vizgilatı bilen, dinleyen adam ayağa kalkar diye fikir ediyorsunuz mu? Yok. Ben özüm aydanımda, özümden misal aydanımda. Ben köp kişini dinleyen. Ben Rossiyski opozisyonem dinleyen, Ukrayinskinem dinleyen, Amerikanskinem dinleyen, hemmisini dinleyen. Ve şolardan mani çıkaryan. Siz ne mi diyeniz şu vakta onu dinleme diyeniz. Yani şu yanlışınız var toka. Gönlünüze katalman. Ben medyada doğrular diyen olan. Ben özümüm haziran Türk dilinde alıp parayan zatlarım var. Dünya karayışlarımı düşündüren adamlara. Ve diyecek olanım şu. Eğer birini görme etme diyen adam o demek hani diktatura demeyin yöne hani biraz grubu boluyor yöne tipi beni dinle onu dinleme o şu an geliyor da hani grubu sınava açacak gel gönlünüzü kırmayın da uzun vakitten beri girem o da girenden sonra geldi de hani şunu yazam içen etti ve en sonunda da yüreğimi kırdı diyemem deyip. Son için gayret edin. Son yaldıklar etmem. Bu benim görüşüm. Yanlışım bulup bile sizin için. Yani benim için benim aydanım yanlış değil. Onu hem hormatlı dinleyicilerim komentarda bellek geçer. Bolya Murat biz seni dinledik. Savol aydan da atlan şu yönü bir hiç kimi dinlemeyene diyeyim yok. Bu sen özünden tapyan dağıdın. Bizim düşündürecek olayan dağıdımız oğru cümleler var. Hemen görüşücüler var. Murat durun. Efiriniz var. Yok efiriniz zat istedir ha. Dinlen seyredin. Dinlen sizin şu vakti ediyen. Sen aytacaklarını ayttın durayda anne bir. Durayda. Men duryan yönü efir zat istedi ya. Efir. Akıl vermeden olur. Biri goğuşa ünsülen dinlemelekeni. Bir hiç kimi dinlemeyen diyeyim yok. Yönetine halka eğer olun. Bir diktatör başka diktatöre çalışman. Yine niyazı diktatörü başka yerine kullanırlar. Dursun Murat. Onda durun, onda azim bana da diktatör diyecek misiniz? Yo men diyecek gel yönü ayttım. Yok ona diydiniz ha. Dur diyen. Ona diyeniz ha. Her bir Murat Urban'a sözü geçiriyorsun, Urcan'a geçirmeli, yeni beyliklere geçirmeli. Sen borlu savur aydan dadın için. Murat hani sen özün devam et. Benim yankı Murat'ın aydan sözüne boşlayan kevratlarda, yönü kevratlarda boşlamak. Biz bir yerde yönü gepeşik edemiz. Biz bir yerde görüş atmalıyız. Görüşün maksadı var. Bizim maksadımız demokrasi.
Ama için geldiklerimizin maksadı demokrasiyadır. Geldiklerimizin maksadı öğünü prezident etmek. Yarın prezident. Şoň üçin biz demokratiýalarymyzda halka rol berýär, saýla diýip. Özüň saýla, kim saýlasam. Soňun bir zat. Aýdanyň wa we hereketler. Biz hereketler ýalňyş diýip aýdýar. O ýerde rejimde pul ogurlap, atlar, pişikler ogurlap, türmäge düşüp tutulup, o ýerde de diktatora ýalwaryp, ýazyp, soň gelip ýene de bäerde bizi tanqidlamak, men pikirimçe, ol adam bilen biz birleşip bilmeris hiç wagt. Bizim ýolumyzam deň däl, pikirimiz deň däl. Biz aramyzda goşup bilmeris. Eger biz aramyzda goşsak, onda bordel bolýar, bardak bolýar. Şoň üçin bizim ýolumyz demokratik ýol. Elbetde oňam haky başarýar bolmany. Biz onu zat diýemdik, ýöne bizim diýjek bolýan adamymyz bizi şoň bilen buluşturmaly. Onu tertemiz, onu terden ýygynyň ýören, oň aýdanyny edin ýöne gowluk getirmek diýip biz düşündirýär misallarda. Yani şo tapawut bar. Şoň üçin biz itdeniň adam, adalatly isleýän adam bilen biz her wagt aramyzda gepem alşar, aramyzda düşüşmedik bolsa da tapşar. Ýöne kim gurbanyň ýaly, şol ýazat edýän bolsa, bize tapawut ýok, gurbanyň geldiklerizm şurada. Biz şol ýarka garşy görüşýär. Korrupsiýonlara garşy. O zaman biz näçip olary bular dinlemeň, bular dinleň ýa hiç zat diýmeli. Şu geçen hiç zat diýmedi. Çıkışan bolýan aýalyk çıkış edýär. Diňe opozisiýany görmýär. Näçe onu tutuldy? Alişer Sahatov, Abdullah Urusov, häzir aňarda bellisi ýok. Bir söz aýdyp gördümi? Ya gollak gördümi? Biz pravozащитный organizasiýa diýip bir zat aýdyp gördümi? Ýok. Bütün dünýäni aldy. Türkmen halkyny aldy. Biz olar bilen hiç wagt ýanyna da oturmalylar. Ýolumyzdan bir däl, sözümizden bir däl, hereketimizden bir däl, maksadymyzdan bir däl. Ine şonu belläp. Murada. Aýdyr. Dinleýäňizmi? Dinleýär, aýdyr. Sesim gelenokmu? Sesin gelýär. Murat, senin gelenine begenýär. Ýöne Murada. Durun. Yok, ben Muradaga. Yo, diskussiýa, şo diskussiýa üçin girdi. Diskussiýada şo bolýan. İki çak telefon edip onu diskussiýany dowam edipdiler. Taýda efir gidip sana format koýýas. Men häzir TikTok'a girdim. TikTok'ta efir gidip. Yo, menem şonu düşündirjek bolýanda Muradaga ýaňy aýtdy. Menem şonu filtrawa etdim, analiz etdim. Indi men hemen düşündirjek bolan özümiň eden analizimi. Hani Muradaga diýdi ki, o dinlesin diýdi. Ýöne diýdi, meniň maňa garışmasın diýe. Menem diýýän ki, o size garışsa da siz näme üçin onuň provokasiýasyna uymaly? O kuyrugy berýär, siz geçip gidiberin öz işiňize edin. Indi o etdim iş diýip, siz hem etmelimi? Men bu soragy berjek size. Yok, Murat, hiç kim nemeden o. Biz opozisiýa ýa-da pravozащитный organizasiýa diýip her kim özünün behlidi için çapyan yerleri bulur. Yani biz adalet için konuşuyoruz. Biz halkımız bu yaşasın diye. Biz o sayede demokrasi edecek oluyor. Bunlar olsa halkı iyidine çekiyor. Yani yakında bir TikTok'ta rolü koyupturlar ehli. Yani aklı sığacak zaten. Ağzına gelen kafa sözler bilen o sayede gepler oturuyorlar. Yine bu adamlardan kim görüldü almalı? Ne hili yola bizi sapıttırıyor? Yo, onun sizin dikkatyňyza düşüpdür. Siz onu dikkatyňyza alıpsınız. Siz almanan bilersiniz onun edeninin videosunu, geplerini, gürrümünü. Yani Murat, bağışla biz var bir yerde onları nimetmeye, absurdat etmeye gelimiz yok. Biz kadar merdanı kutlamak için geldik. Sen eğer kutlat bilsen, kutla. O priyatna olur, hememiz için. Yo, düşündüm, ben başta kutladım. Yöne diskussiya diýäňiz, yöne siz ağzımı yapýaňyz. Yok, bu da diskussiya yeri değil. Nurcan, köp savol gatı doğruda aýtdyň, Murat. Kutladım, köp savol, inni bir teýip bula Bolýa, yok. Şu efiriňiz zapiste dälmi? Sözlerin üçin sağ olun, o birini sözlenekde o уважительный bolan iki tarapdan Merdan Joraýewiň gelenini öğrenbegenýäs.
Buysan şular ýany apasny yerden geldi. Merdan Joraýew men köpden tanıyan, oňa da oğlum şoňa onun yaz, onun bildirýäs. Uje Merdana uje 2019 ýyldan beri özüň aýtmagyna görä 2019 ýyldan beri şu opozisiýa içinde Türkmen halkyny azatlygyna çykarjak bolup öz elinden geleni etdi. Bizim ähli aktivistlerim şu ýa-ki Merdanyň pikirinde, Merdanyň ýolunda şu iki sanak prezidentden halas boljak bolup, şolar çalışjak bolup, demokratik bir geçirjek bolup, ine şu biz daşa ýörtde hereket etýäris. Biz Türkmen halkyny ýa-da Türkmenistany başga beýleki waýny sırlary satmak üçin daşa ýörtde çykamjak. Halka dönüklüge edemiz yok. Bizim isleyen zatımız demokrasiya. Bizim sesimiz duyulmanı isteriz. Sözlerin için sağ olun. Sağ olun. Oraya Seyituli köp sağ ol. Gaty doğru. Ondan näme? Gaty doğru hawa eger gepleşik jemlemeli bolsa men aýtjatdym. Merdan Joraýew ýaly, Seyituli ýaly oglanlar Diana Dadaşow ýaly gyýdymyz köp bolsun. Sebebi görüş agyr. Bu taýda birek barmak çomurtmak bilen diktaturany ýykyp bolmaz. Yeňişemadan bolmaz. Ýöne biziň aýtjak bolýan zadymyz, biziň egerde hemmemiziň maktadymyz bir bolsa, onu şol bir maktad üçin, ýani türkmen halkyny azatlyga çykarmak üçin göreşmeli. Şu göreşde biziň aýagymyza çoluşýan, bire allygyny tökmet atýan adamlara biz aram garşylyk görkezmeden bilmer. Onun üçin bir günälemen gerek ýok. Biz giýje uny olan üstünden düşüp oturamdak, ama benim wagtymyzam ýok. Ýöne gynamsagam, olar TikTok'ta hem YouTube'da biziň garşymyzda demokratik opozisiýanyň garşysyna ören hapa bir göreş alyp barýarlar. Bu elbetde ýakymsyz zat. Şoň üçin biz şoňa aram garşylyk görkezemizde bizden gaty görmän. Onu näme Murat şunuň bilen gepleşigimizi jemläýek nädiýär? Bu men Murat Razakowdan haýyş edýän, men häzir TikTok'da Türkmen sesi diýip TikTok şoňa bassaň gelip bilen biz diskussiýany dowam eder TikTok'da. Ýöne TikTok platformasy diskussiýa etmek üçin. Bolä. Gelin Sylkasyny beriň barjak. Sylkasyny ýa-da sylkasyny ýa-da bo iýeren häzir. Hormatly Sağ olun. Geleniz için, kutlamamız için. Şuň hormatly ýerleşler biz ine Merdan Joraýewy gutlaýar sebebi dogrudan bizim üçin bir ul gazanç, puldan uly hemme zatlaryň ul gazanç. Biz bir aktivisti ýa-ni Türkiýeden çykardyk. Türkiýedäki aktivistler hop atdylar. Bir-birden olar ogurlak diýip oturýar. Ona transnasionalny repressiýa diýilýär. Kim şo ýerde ýagny öz problematyny çözülmese, kim şo ýerden aktivistler aýdýan kynçylyk bolsa bizim bilen habarlaşyň biz elmeden ýöne eder. Şuňlukça ýene-de bir näçe dosýe bar, biz üstünde işleýär. Şoň üçin ýene bir gaýtalýan dayanç grupa hemme şu işe gatnaşan Muhammed Duyuji we beýlek aktivistler Merdan halatyny üçin gatnaşanlara hemmetine köp taňy gatnaýar. Biz birleşdik, biz güýç bolýar. Biz birleşdik, biz şu rejimi ýykyp. Şoň üçin köp taňy ýakyn biz dinleýäniňiz üçin, bizi tanqid edýäniňiz üçin, bize maslahat berýäniňiz üçin, biz sizin bilen, biz sizsiz hiç kim ýalňyza çykarman. Şoň üçin biz sizi hormat edýär. Murat Razakow seni garaşýan. Hoş sağ olun, hormatly ýerleşler. Bolýar, hoş sağ olun, gaderly ýerleşler, ýene-de efirde duruşýançak. Böyle sağ olun. Sağ olun.